ýerine gowry iki aýry fakultet, paralelni kurslar ýöne. Olar gruplyrak, gyýy tarap, oglan tarap pesirek, gyýy tarap öl garnaşlaryň biri bilen guda bolýar. Baýa berer diýen ýalyna. Onu guda da bolýar, spise bolýar, toý sehedi belli. Ona ýylyň feýgülsiniň o wagtlardan habary ýok. Gyýy maýdan ok. Gyýy prosta aýdan ok. Aýdy bilen ok, ýa-da aýtjam bilen ok. Öýnäkilere berdik bilen ok, öýnäkilere wapşe sözüm geçen ok, teknem çykaran ok. Oglana da aýdan ok. Indi toýa birin alanna, birin bekun alanna, oglan eşitýärmi? Feýgülse eşitýär. Oglan opşypda bolar, oglan opşypda bolar. Ýanki eşitýän dadylap barýar. Barýar da bir kapyň kakýa, aç kapyny. Olaň içinden ýapypdyr. Ola içinden ağlay, olan başından kakýa. Aç kapyny, plany. Aç gürleşeli, iň soňkusynan kakýa. Açan ok. Ahyrda aksýor çykaryp goýar, çyk sagaman, birdadyň üstünden barmakdan. Bar git şu aýdan. Aýdyrym şol çykdy. Bardy şu garnaşlaryna. Bileme oglan orgun nämiş dedi. Bir iki tep bilen adam şu orgulyňa goýup psihologiýa ta ýananlar, sebäp soň gurrun etdiler-de. Yaman çökendir o. Atere çökendir. Ve indi gyýdym diýen zady. Gelin bolandan soňra men başga ýerine bardym. Ýöne häzirem şonu goýdum. Oňa bileňim ýanky ýalyk oglanlar bar bolsa, şu ýagdaýlar başyna geçen olsa nähilek bolýar. Oglandan gyýdyra